Türkmen Portal web saytynyň Yörüte açılışa gelen mihmanlar üçün yörüte loterey oyunlarım tayarlanıptır. Ona bizilen hala. Hormatly Türkmen Portal web saytynyň agdalary we mehriban tomoşaçylary, biz häzir Mertlik Ruhy Hojalyk Jemgyýetiniň marketing bölüminiň müdiri Sülgün Şanepetova bilen söhbetdeş bolýar. Sülgün, sizi bugünkü açylış dawara bilen tüýsüregimizden gutlaýar. Açylış dawarasy dogrusyny özüňiziň alyp barýan işiniň dogrusyny bize we bize tomoşa edýän ýyleşmede giňişleýin görüňläräň. Salam, qadirli mehmanlar. Bugün çinden biz üçün şadlıklı ve şol bir vaqtda tolgundurucu bir pursat. Bugün Türkmenistan'da Hyundai brendinin distribütor merkezi açılıyor. Bizim edaramız Mertlik Ruhy Hojalyk Jemgyýeti Türkmenistan'daki Hyundai avtolog brendinin yeňil görnüşinde ýekedek distribütory bolup durýar. Görüşüňiz ýalyş bize giň showroom açyldy. Showroomda hem avtologlar bar, dur. Bu müşterilere gelip avtology duran ýerinden saýlamaga mümkinçilik berýär. Yani açıp, görüp, ellep, sürüp görüp almak bu diýsen alyjy üçin ýakymly. Avtologlary alanna müşterilerimiz şol bir wagtyň özünde 5 ýyllyk kepilligi zavod öndürüji tarapyndan alýar. Bu näme diýmek? 5 ýylyň dowamyny avtologda näme näsazlyklar dörenni bizim avtomerkezimize getirýärler. Bizim işgärlerimiz, tehnik işgärlerimiz tez wagtda şo näsazlyklary bejerip düzedip berýärler. Buňa 5 ýyllyk kepillik diýilýär. Berde bellek geçek zadym başga ýurtlardan, dünýäň ähli künjeginden Hyundai brendli avtologlar satyn alan müşteriler bize şol avtologlary getirip kepillik hyzmatyny ulanyp bilýärler. Mundan taşary bizim avtomerkezimiz giňişleýin hyzmaty öz müşterisine hödürleýär. Avtologlary satyn almak, ýokary hilli zavod tarapdan önürlen ätýaşlyk şaýlary we aksesuarlary satyn alyp bilýärler. Ondan daşary tehniki servis hyzmatynyň peýdalanyp bilýärler. Berde bellek geçek zadym bizim işgärlerimiz, tehnik işgärlerimiz ençeme okuwlar geçdiler we mundan beýlekde bizim tehnik işgärlerimiz avtologlary giňişleýin öwrenjekdiklerini we mundan beýlekde has öz bilimlerini tehnik tarapdan ýokarlanyrjakdygyna söz berýär. Biz inanýarys. Size Türkmen Portal şuňky dawara açylışa wagt tapyp gatnaşaňyz üçin köp minnetdarlyk bildirýäris. İşleriňizde üstünlük. Köp sag bolun Sülgün. Bizem alyp barýan işleriňizde ol üstünlükler arzu edýär. Ýene bir gezek bu açylış dawaraňyz bilen tüýsüregimizden gutlaýar. Sag bolun. Mehriban tomoşaçylar, görüşüňiz ýaly bu açylış dawarada elbetde ulaglaryň durly görnüşleri, ýagny täze önürlen görnüşleriň bir näçesi ýerleşdirilen. Bizem häzir sizi şol ulaglaryň biri bilen giňişleýin tanış etmekçi. Onda bizden daşlaşmaň. Salam. İlk bilen özüňiz bilen tanıştyrsaňyz, soňam şu ulag dogrusyny giňişleýin bize tomoşa edýän mehman ýyleşmede tanış edäň. Biz Türkmenistan'daki Hyundai brendinin resmi distribütörü bolup gitýär. Benim adım Nur Jumanazarov, satış bölümünün hünärmeni. Avtolog model Hyundai Tucson 2022-nji ýylda öndürilen. Birinjilik bilen oturamyzda ünsümiz çeken zat avtologyň roli. Beýlekilerden tapawutdy. Dizaynerler roli dizayn edenne, olar uçurlaryň rolunu meňde çek bolýar we görüşüňiz ýaly tutawçlary uçurlaryň rolunu meňde. Inni rolüň özü deri bilen örtülen
o kış bastı üçüne yıldızı var. Sonra men çeken zadımız sıfıra yani sanne pribornu panel tutuşluğuna maşin otlak koramızda görürsünüz. Yani tutuş sıfıra oy. Ya. Son multimedyamız 8 düğüm monitör var ya tutuşluğuna sensörde. Aşağımda kondisyonерimiz var. Soğutucu, avtomatik soğutucumuz var. Daşınak şertlere göre avtomatik sazlaya. Geçirici koropkası. Geçirici koropkamız geçimizde görüşümüzde yal tutuvacı olum derden, der bilen örtülen altı baskanjaklı avtomat koropka yani variatör robot hiçtattal tutuşluğuna avtomat koropka. Son sürücünün şertlerine göre, sürüş şertlerine göre 3 saniye yağdayımız olup bile. Sportivni şekil, sportivni görünüşte. Görüşümüz yala ekranım ütkäşen göre. Son berde oturuşların podogrevi var, yıldızı var, yolokçinki ve sürücünki. Evet, berde öndəkiler. Öndəkilenki. İzmi salonam görüşümüz yala tutuşluğuna hemmesi deri bilen örtülen berde panel. Deri bilen örtülen yukarıda panoramamız var. Son yine biz проводной зарядкамыз var. Telefonlar 2 tane USB port var. Ola обычно köp maşinlarda var yani. QI sistemani köp telefonlarda, son küçükken telefonlarda QI sistemani koyup böyle o ne avtolog yörenle telefonu koyup bilýäňiz, spokojno öýde zaryad alyp bilýän telefonu. Oýa. Yöriti yeri var onu. Sizin özüňize yaraýanmış ulug ya bundan has başga görünüşler halaýanmy? Men özüme sorasan sanatan gowurdum. Sanatan. Sanata aşyk boldum, ol aýratyn dünýä men. Soğuk verseler alardın. Onda goý size şeýle gowuran maşynyň soğuk berjek adam durmuşuňyzda duş gelsin. İşiniz uğruna bolsun, sevdaňyz oňuna bolsun. Sağ olun. İyi hiç vakit bitirmeklik arzulayın. Hyundai merkezde olsa işlerini uluslararası almalıyız. Ve o kadar ayrı sağlarını sizin için devam eder, dinlen ve veteran. Каждый неблагоприятный момент для нас был отправной точкой для нового роста. Наша команда очень заложит свою репутацию, и мы являемся клиентоориентированной компанией. Что касается автомобильного рынка, хочу отметить, что он стремится, растет, тем самым растет и конкуренция, что не может не радовать. Rasmi maşinany köşede. Murat salam. Senin bu da açılışta var. Gatnaşýan näle maşyn haladyňmy? Hawa, atına bilýärmi? Awtolog adamyň näle diýen hakykatdan bir bölüginiň Sagaly bolmaly. hawa sagaly ýaly hyzmat edýär da. Onu diýjek bolýanym haçan awtolog Taýlanda gaty ünsü bolmaly. Ondan bu resmi taýdan Hyundai centryň bir açylşyna biz şun çağırlyk gatbegenýät. Şunki ajaýyp dawarany alyp barmakly üçin bize anananlyklar üçin ilki bilen atak bolsun aýdýat. Tamam bu ajaýyp aşam bir hat gyzykly bolar sebäbi ilki bilen bizi üç dille gurlemeletdiler. Ondan ola kıyındat. Ondan Ýa-ni alyp çykýan da. hawa ay bilemok. Men dige gyzykdyrar ne diýip bolsa. Hyundai'ň taryhy barada nädip döreşi näli derejelere geldi. Şo barada aýdarlar. Bize de gyzykly, onu dinler. Ondan soň näme? Saatlanar. Sizem görüň taýda täze çykan awtologlar bilen tanyş bolun. Janyňyza bolsun ömrüňizde. Tölümü yurdumuzda Hacı Kahraman arkadaşımız hayatyna, arkadaşlarımız hayatyna telekeçiler ünferlerde. Onun şunyny mertlik ruhu hojuluk jemgyýeti Hyundai brendiniň, dünýälik Hyundai brendiniň açylışda baratyny urnady. Benim şoň alyp barjysty bolýar, nähip bolýar, gowy alyp çykarty bu media tolgunçma.